Mähriban halkymyz, mähriban parahat ýurdumyzda ýaşaýan eziz adamlar, doganlar, jigiler, hemmäňize jan saglyk dileýäris. Arçyn 92 akkaunt ýapyldy, täzeden açdyk. Açdy, Arçynjan, jigim ömrüň bolsun. Şu gün täze ýazgymyz bar nesip edenden, parahat ýurdumyzda, asuda, parahatly dünýämizde täzeden ýazgy etýäs, žuwoý wariantda. Nesip edenden hemmäňizi şu lakabymda çagyrýas, hemmäňizi söýýän. Serdarymyň saýasynda, Watanymyň aýasynda ganat gerip bir ýaşaýyn, arkamda Arkadagym bar diýýän. Parahat ýurdumyzda uly ilim gülüp ýaşasyn, dogan-garyndaş, dost-ýarlar, jigiler, doganlar, agalar, iniler diňe gowulykda begenip ýaşalyň. Şu ýurtda ýaşamagyň özem bir uly bagt diýýän. Nesip edenden. Täzedemize hemmäňizi çagyrýas, garaşýas. 92 arçyna täzeden ýazýaňyz, täzeden gelýäňiz, hemmäňize garaşýas.